Owganistanyň Demirazagyndaky Balk welaýatynyň aglawy etnik türkmenleriň ýaşaýan Sordepe trawynyň ýaşaýjylary eýýem uzak wagtdan bäri elektrik togunyň üçinçiliginden, has dogrusy onuň ýoklugundan kösenip gelýärdiler. Öýlerinde ýag çyralaryny we şemleri ýakyp gün gören Sordepeliler indi gün energiýasyny bil baglaýarlar. Yerli ilat ýüriti gün batareýalaryny ulanyp, hojalykda zerur bolan elektrik toguny öndürip baslandyklaryny aýdýarlar. Hazırlarım yoktu, hatalarımda tapılıp, dersine istifade edip, ilgari, şimdi istifade edip, takipten netije görüyor. Häzirki döwür Tewitiň aglawa ýaşaýyş jaýlarynyň depelerinde gün batareýalaryny görmek bolýar. Emma gün energiýasy diňe bir hojalyk hajatlaryny kanagatlandyrmak bilen çäklenmän eýti yerli biznesiň hem ösmegine itergi boldy. Yerli türkmen inженери Nurulla Batyr Tewitde gün energiýasynyň giňden ulanylyp baslanmagy bilen mobil telefonlaryny bejerýän ýürüýte ustahanany hem açmagy mümkinçiligini dörendigine aýdýar. Mana bu ýerde elektrik ýok. Şoňa maşyny şordyp ulgala mantykasynda bark ýok, elektrik ýok. Şo sebäpden mana günden elektrik modulator guşaşdyryp Yerli dukan eýeleriniň biri Hacı Rozy Muhammed hem ortaça bahasy 200-300 Amerikan dollary aralygynda bolan gün batareýalarynyň peýda bolmagy bilen öz telekeçilik işiniň hem ösüp başlandygyny aýdýar. Bana bizler bulsun reveden bark mecburiyetimiz var, kemçilikimiz var. O zaman bitire, ben bana bunun energiyasından bark alıp bana sular, bark elektriğe bundan istifade ediyor. Balk welaýatynyň Sordepe trawynda aglawy etnik türkmenler ýaşap, region Türkmenistan bilen ary çäkde ýerleşýär.